Yine bir bellik musulman doganlar, käbir doganlarymyzam soraya Tanrı we Hudaý sözlerini ullansak bolýarmy diýerler. Tanrı sözü musulman doganlar türkü söz, yaradyjy diýen manida. Hudaý sözü bolsa farsça söz, ol hem yaradyjy diýen manida ullanylýar. Endi şu sözleri ullansak bolýarmy diýýär käbir doganlarymyz. Bolýar musulman doganlar. Günahkarçylyk ýok. Ullansaň bolýar, ullansaň bolýar. Yani yaradyjyny düşündirmek üçin yaradyjy diýen manida ullansaň bolýar. Günahkarçylyk ýok. Emma Kur'an we sünnetde gelen aýatlary ulanmaklygymyz has haýrly musulman doganlar. Çünki Kur'an we sünnetde bize Allah Taala 99 sany gözel aýatlary öwredilipdir. Her aýat musulman doganlar Allah Taalaň bir syfatyny aňlady. Her aýatyň aýat we hadisden delili bar. We her bir aýatyň musulman doganlar uly bir manysy bar. Biz bulary bir gyra goýup, ýöne Tanrı Hudaý diýip ýörsek musulman doganlar munasip däl. Käbir ahunlar we wagz edýär. Şol wagzyň içinde Allah sözüni aýtmaýar. Şol Hudaý diýip gidip otyr. Elbetde niyeti erbet diýemiz ok. Dile uranşypdyr. Şonuň üçin musulman doganlar yaradyjyny düşündirmek üçin Tanrı Hudaý diýip bilers. Günahkarçylyk ýok. Bolmaýar diýemiz ok. Emma Allah Taala Kur'an we sünnetde geçen aýatlaryny goýup dowamly Hudaý ýa-da Tanrı diýip ýörmek dogrudur. Tanrı ýalkasyny ýa, Hudaý ýalkasyny ýa mysal üçin Allah ýalkasyny, Allah Taala ýalkasyny. Şoňa benzeş musulman doganlar ullanýan ýerlerimizde Kur'an we sünnetde geçen Allah Taala'ň aýatlaryny ullanylýar. Hudaý we Tanrı ýerine Allah sözüni ýa-da mysal üçin Allah Taala'ň başga Kur'an we sünnetde gelen aýatlaryny ullanmaga çalışalım. Şu görnüşde dilimizi öwrenişdirsek musulman doganlar has haýrly bolar, has sowaply bolar.